Kosovanyň paýtagty Priştinede häkimetler ýakynda şahsiýetleri anyklanan uruş pidalarynyň 28-siniň galandylaryny garyndaşlaryna berdiler. Bu 1998-99-njy ýyllaryň uruşynda wepat bolan Kosowaly albanlaryň jesetleri. Olar geçen ýylda Serbiýada Raska umumy mazaryndan gazylyp çykaryldy we DNK bardaglary esasynda şahsiýetler anyklandy. Kosowanyň Serbiýa bilen konfliktiniň 1600 çemeti pidasy garyndaşlary tarapyndan henidem gözlenýär. Owganistanyň paýtagty Kabulda hökümet tarapyndan belenen komissiýa geçen aýda ýar senanyň köpçüliginiň öňünde öldürilmegi boýunça derňewleriň netijelerini ýyran etdi. Derňewçiler Farhunda atly senanyň gurhany otlanlygyny görkezýän hiç hili subutnamanyň tapylmanlygyny aýtdylar. Bu aýplama senana hüjüm edenleriň käbirleri tarapyndan öňe sürilipdi. Komissiýanyň agzalary zulümkeşleriň Owganistanyň kanunlaryna laýyklykda suud edilip cezalandyrylmagyna çağırdy. Pakistanyň Peşawar şäherinde hökümet işgärleri öz işleýän ýerleriniň hususlaşdyrylmagyna garşy çykyş edýärler. Protestçiler Hiber Pakhtunkhwa vilayatynyň infrastruktura we ösüş boýunça departamentiniň işgärleri olar hususlaşdyryş planynyň yüzlerçe iş ornunyň ýok edilmegine getirjekdigini aýdýarlar. Kırgızstanyň hökümet resmiýetleri paýtaxt Bişkegiň medisina merkezinde gan tapşyryp beýleki raýatlary gan tapşyrmaklyga ündediler. Premier ministriň gorunbasary we sosial üçinçilik ministri gan tapşyrmak aksiýasyna gatnaşdylar. Medisina işgärleri donorlaryň sanyny artdyrmak maksady bilen aprel aýyny gan tapşyrmak aýy diýip yglan etdiler. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede içeri işler ministri ýaş täjikleriň arasynda ekstremizmiň ýaýbanlanmagynyň öňüni almak ugrundaky tagallalar barada seminar geçirdi. Bu çäre tutuş ýurt boýunça 400 çemeti ýaş täjikistanly gatnaşdy. Täjikistanyň içeri işler ministri Ramazan Rahimzoda ekstremistik toporlara goşulýan ýaş täjikleriň sanynyň soňky 2 ýylda köpelenligini, şol sanda 200 täjikistanlynyň Siriýada söwüşýänligini aýtdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.